Türkmenistan diýilen maska dakynmak talabyny ýerine ýetirmegine gözükçülük çäresi ýazmaça boşnamalaryň ýörüdilmegini öz içine alýar. Edaralaryň we kärhanalaryň işärleri maskalary ähli ýerde dakynmak barada ýazmaça dilhat bermeli boldular. Paýtagtyň edaralarynda we guramalarynda işärleriň maska dakynmak düzgünliği gyşarnyksyz berja etmegini gazanmak üçin täze düzgün ýörüdilýär. İşärler hemme ýerde maska giymek barada kagyda gol çekmäge mejbur bolýarlar. Dilhat bir ay möhletli düzülýär we her aýda täzelenmeli bolar. Bu arada 4 fevralda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary maglumat berdiler. Olaryň sözlerine görä bu talap düzgüni bozanlary jazalandyrmak üçin goşmaça gural bolýar. Eger bir işgär tarapyndan düzgün bozma ýüze çykarylsa, bu kagydyň saklanýan ýeri bolan iş ýerine habar berilýär we şonuň esasynda düzgün bozaja garşy jerime tölemekden işten boşadylmagyna çenli çäre görülip bilinýär. Ilkinji Türkmenistanda şeýle dilhat talaby barada geçen ýylyň awgust aýynda ma'lum bolupdy. Türkmen News neşriniň habar berişi ýaly şonda jaý dolandyrjy edaralaryň işgärleri öýme-öý aýlanyp, ýaşaýjylary ýüz maskasyny dakynmak öýlerden zerur bolmasa çykmazlyk we sosial aralygy saklamak barada kagyda gol çekmäge mejbur edipdi. Şunlar polisiýa bazarlarda, uly çatraklarda we guri ilatly ýerlerde nowatçylyk çeker. Hemişelik polisiýa postlary döredilýär. Hepdeniň başynda Mara vilayatynyň ýaşaýjylary maska dakynmak baradaky gözegçiligiň güýçlenenligini duýdular. Tebet polisiýasy köçelerde şeýle hem şäheriň içinde we etraplaryň arasynda hereket edýän awtobuslarda reýt geçirdiler we maskalary nädogry dakynanlygy üçin piýadalary hem ýolagçylary saklap jerime saldylar. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, häzirki wagtda ilatyň ýüz götürme golay maska dakynýar. Käbir ýagdaýlarda çağalar mektebe maska dakynýan hem bolsalar boş wagtlary maskasyz köçelerde top oýnaýar. Habarçylaryň bellemegine görä, häzir maskalaryň dürli görnüşleri satylýar. 1,5-2 manatdan ýöneki maskalardan başlap, bahaty 60 we 100 manat aralygyndaky dizaýner maskalaryna çenli hemme ýerde satylýar. Türkmenistan berk çäklendirmeleri we maska dakynmak talabyny 2020-nji ýylyň iýul aýynda bütün dünýä saglyk guramatynyň koronavirus boýunça toporunyň ýurda sapar eden wagtynda girdip tema Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronawirusyň ýokdugyny öňe sürüp durmuşa geçirilýän talaplaryny başda ilaty howada köpelen tozan bölejikleriniň goramak maksady bilen düşündiren bolsalar, soňra ýokynç keselleriň öňüni almak çäreleriniň bir bölegi hökmünde öňe sürdüler. Emma koronavirus keselligini agzamadylar. Mundan başga da maskalar edaralaryň we kärhanalaryň işärleriniň şeýle hem talipleriň öz ýanlarynda götürmäge mejbur bolýan derman gapyrjaklarynyň düzümine girýär. Talaba görä 5 sany lukmançylyk maskasy, antiseptik oksalin, mazi we rezin illikler bilen bir hatarda dekabr aýynyň ortalaryndan başlap ýurdun prezidentiniň buyrugy bilen bu ýön köküniň şiireti hem lukmançylyk gapyrjagynda hökmany bolmaly edildi. Talaby ýerine ýetirmedikler käýinje we jerime tedewar edilýär. Koronavirusyň ýurtda bardygyny resmi taýdan ikrar etmedik we COVID-19 alamatlary bilen keseliň ýaýramagyny hem ölüm derejesiniň ýokurlanmagyny görmezlige salýan ýurt häkimetleri raýatlaryň ýurt içinde hereket etmegine degişli berk çäklendirmeleri saklaýarlar. Naharhanalar, medeniýet we din jalyş kärhanalary şeýle hem mesçitler ýapyklygyna galýar. Munyň bilen birlikde taýýar nahar we beýleki harytlary öýlere eltmek boýunça hyzmat pudagy ösýär. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylaryň sözlerine görä, öýlere haryt eltmek hyzmaty guramaçylykly berja edilýär. Sowdanyň bir bölegi internete geçipdir. Naharhanalar barada aýdylanda käbir restoranlar bişirýän naharlaryny öýlere eltip berýär. Käbirlerine baryp satyn alyp bolýar, emma içinde oturup bolmaýar. Soňky hepdelerde Türkmenistan öz ilatyna koronawirusa garşy rus vaksinalaryny etmäge taýýarlanýar. Ýa-ni ýakynda ýurt bir bada 2 sany rus vaksinasyny hasaba aldy. 3 fevralda Şabatdaky habarçylarymyz medisina işärlerine Sputnik vaksinasynyň edilip başlanandygyny habar berdi. Saglyk işärlerinden soň polisiýa işärleriniň satyjylaryň we köp adam bilen işleşýän beýleki işärleriň arasynda vaksinasiýa geçirilmegine garaşylýar. Bu aralykda synçylar Orsiýatyň Sputnik we vaksinasyna bolan üslegleriň artýanlygyny esasana munyň ösýän ýurtlarda şol sanda Merkezi Aziýada gözeýilýänligini belleýärler. Bilermenler munyň sebäbini ilkinji nowatda günbatar döndürilen Pfizer, Moderna we AstraZeneca ýaly vaksinalaryň haridarlaryň köptügüne baglydygyny aýdýarlar. Bu sanjymlar bilen vaksinasiýa başlan Ýewropa ýurtlarynyň arasynda vaksinalaryň ýetmezçiligi bilen bagly dören dawalar önümçilik we gowşurulmagyň gejikdirilmeginden başlap
paýlanmagyna çenli dürli kynçylyklary döretdi. Bu ýagdaý Rus we Hytaý vaksinalarynyň käbir ilmi sorag döredýänligine garamazdan dünýäde has giňden ýaýrmagyna mümkinçilik berdi diýip Britaniýanyň Leicester Universitetiniň kliniki virusology Julian Tank Azatlyk radiosyna aýtdy. Häzirki wagtda Rus vaksinasyny onlarça ýurt satyn aldy ýa-da öz giňişliginde öndürmek barada şertnama baglaşdy. Belarus, Kazakystan we Türkiýe Rus vaksinasy Sputnik'i öndürmek barada ulaşygy bolçak. Teheran Rus vaksinasyny makullap, günbatar vaksinalaryny gadagan etdi. Şeýle-de Orsiýet resmileri Rus vaksinasyny Hindistanyň, Günorta Koreýanyň, Braziliýanyň we Hytaýyň öndürjekdigini ma'lum etdi. Muňa garamazdan bu regionda ilaty yeterlik vaksina bilen öpçün etmek üçin ençe ýylyň gerek boljagyny bilermenler aýdýarlar. Economist Intelligence Unit analitik toporunyň ýanwar aýynyň aýagynda çap eden dokumentinde bu regionlarda köpçüliklen vaksinasiýanyň 2023-nji ýyla çenli başa barmajagynyň ähtimallygy aýdylýar. Tişenbe güni The Lancet halkara lukmançylyk jurnalynda çap edilen soňky kliniki tynaglaryň netijelerine görä Orsiýetiň Sputnik vaksinasynyň adamlara COVID-19 keseliniň ýokuşmagynyň öňüni almakda 91,16% täsiri anyklanypdyr. Maglumata görä alamlar 3-nji taphyr tynag netijeleriniň dünýäde ölüm howply pandemiýa garşy görüşmek üçin ýene bir täsirli ýaragyň bardygyny aňladýanlygyny belleýärler.